Sen meni bilsene o. Geregin gyzyllämy? Bolýa. Şu wagt dura doýunmaya, akşam baram dersem bolýam. Başlyk mümkünmi? Burjamut garaşany. Aýdany. Başlyk şuňda olanymdy. Bir ruhsat beräýseňiz işlerime boldum. Öýde şaglarym garaşy otyrtda. Gapyny görýärmi? Daşyndan ýap. Dost düşünmedim lay. Her ýyl özüň mutlu ýadyňa birinji bolup. Gaýrat edäý. Daşyndan ýap diýen. Ýok, ýygramok, özüme çekäými? Birden kelle geldi. Bagyt diýip näme düşünýäň dost? Wagt dostjan. O soraw her kimiň öz jogabam kadýan mene. Sen näme pikir edýäň? Wagt dost mene işden gelende çağaçyklaň öňden ýylgyryp çyksa, maşgalam öýde süýjün akarlar taýynlap taşak ýadyp otursa, mene şoňa bagt diýen. Goýsana bir gözüňe getir. Ulu firmaň bolsa, pulun kän bolsa, näçe san işgäriň bolsa, bir diýeniň ýere gaçmaýan bolsa, bagt şo dämay fiňdiýanyň bir hili hindiki nora oda. Beh, dostuň düşmanyň hakyky ýüzüni görjek bolsaň, derece beräýim elkenay. Hawa häzir. Öýe birje ýüzüm görkedeýin-na. Öýe ýeriň okmy? Alo, Bayram gowmusyňyz? howa ýaşy, Hudaýa şükür. Başlyk sizi ýa-na çagyrýar. O, tuwalemy, işe çykdym başlyk. Ýok, işe däl, öýüne çagyrýar. He. Bor bolýa, bor. Daşyndan ýap. Daşyndan ýap diýen. Eşitýän meni? Saňa näme diýip ýüzlenjegimi bilemegin mene. Başlykmy, dostmy? Pulliydim, algadım, gecelerine yatmadım. Özüm ayamadım, seretmedim. Men nämeler ettim? Bu denda çoň çüýnlimi? Saglyk ýöredi dost. Algadım, öýe gelmedim. Töweregimdäkileri äskermedim. Sen bir öýden çyksaň meni hemme zat ýadymdan çykarýaň. Sen öýlenmäkä maňa näme sözlerdiň? Näme sözleripdir? Gowja pikirlen. Olam ýerek. Men arzuwlaryma sen bilen ýetdim dost. Ýöne senem öz ýerim billip, sen göwnümde kän deyip gezdim. Meni bagışla. Yo, hemme zat gülýäli. Bu bolup bilýän zada. Sen şu günden eýlek kampaniýaň başlygy. Barda kabul et. Yo. Öz zadyň özüňe nesip etsin. Men arzuwam etmedim o zatlary. Şonu bir kabul et. Bu öýü, bu jaýy, bu den zady oýar ýaly meni oglam ýok, izam ýok. İş ýöretmäni de indi meni ýagdaý ýok. Men bu zatlara saglygmy berdim. Bolýa. Ýöne bir şert bilen. Ayağa alan soň özüň dowam et. Wah. Ne bileýin? Alo, dinleýän? Hemme işgärler başlygyň kabinetine çagyryn. Bayram başlyk işe çykanaga. Utla bilersiňiz. Indi men başlyk. Vay, tuwelemi? Begen rädiňiz? Häzir ýüşürýän. Ýöredik. Wah, men şulagda berilmez elme dama durar öýtdim-de. Garyň içinde ýolda oýaýdylar. İşler näle ondan? Bilýän adam o hemme daş. Sen näme täzelik? Menem gatgo iş aldım. Diýip aýdar ýalylar.
Tuğuleme, Allah can bola versin. Kıyın günümde arka duracak dostlarım var. Dur koy telefonu. Sağlık mı? Ne oldu? Şo dostlarına can atyanlarım. Owo. Şolara aylama şolon kömög degen ok sana. Näme diýen sen? Olar men hakyky dostlarmy? Bolya özüň görersiň. Dostçan gowum ýagdaýlar. Ataş mı? Dostum bir kömöň gerekdi sen. Dogrusy ol sen elinden gelýän zat. Ataş şu wagt başgarak ýerdeler. Sen gowsy aýmyrada jaňa daý. Daýawalo. Häzir sana ataş jaňa der. Kömek diýem näme? Ay özüň görde. Ne ettin ay? Şoda özüne oňarjak däl ay. Şo gerek. Bäh. Şujaş. Şömese öyle. Ne güllere sardılar. Ataş bir gowjatda sazlaşdyrdy ataçy. Alo. Näme nima galymy şo zatlar? Özüňizden çözüp görüň-dä bir zat tapmy. Ataş näme ýüdüň? Şükür. Täze ýylam öz öýümizde garşy almak nesip etdi. Bayrama sağ bolsun aýday. Alo Bayram. Sağ ol taňar ýalkasyn. Eliňiz gözüň dert görmesin. Janyň saglygy. Nesip bolsa üzermen. Ataş berde bir dost olanlar balay, men bir boşaşyp sanadan. Ýekede sagalyk dostuňyz. Şoňa kyn günde kömek edenler näme bir zadyňyz kemelýän. Yıkılan mahalım elimden çekip, kaldırmağa yakınımam gelmedi. Hıdrat ayalı bir yerden çıkıp, meni yine yağda adamlar olmadı. Keywani? Ne oya otursanlar? Ay hoş geldin akşam çağlarda ne yapacağımı, ne pişireceğimi anlamıyorum. Uy, ben aytmadım mı ne? Yok, hemen. Biz işteşlerle bir oturalım bir planlaştırdık. Ol men ertir işteşlen anlatmam mümkün. Uy ay böyle hemen çağlarına buradan anlamıyorum. Aracan oğlum, tadil akşam planların var mı? Ay owa, bolmaly. Ne planlap yetiştin? Ay şu arkadaşlar täze münasibetli festival bolýan eken, soň biziň klassdaşlar şu taýy şaýlydyk. Ay böyle. Oğlum can tadil akşam sen mi röydesin ha? Pasiraydı. Dur ece näme diýdiň? Tadil akşam sen mi röydesin ha? Bilmedim oglum, normal ikra çeka uğraşdym. Offside aro. Oğlanlar işleşler olup oturacaktılar. Ay olara bar gaýtam. Awa soň ýaly, meňem jaňly, mali. Aýşym çykdy mehum. Tebay, bir oturacak diýdiňiz de hol, birden. Ay oğlanlaram özüm jaňady bir keke soraymasan hemmesi gitdi. Meňem gaýtmaly. Görşärs. Bolýar. Tamam, görşärs. Indi ke görşärs. Bolýar. Sağ ol. Döwletli ýerde şulan 5 negi jaýlar bara. Ay döwletler dara ýok. Ay onam diýme la. Alo. Awçy. Näçe? Bari anaçy. Dur, nire? Öýdakiler hem de taýyr edipdirler. Aýtdym ben sana, täze öýdakiler bilen geçirjek git. Aýda. Festival. Bolýar. Döwlet bilen geçirýärmi? Açygy jalymy? Ýok ýere soňky durmada şo. Döwlet men wara pikirlendim bolen. Maşgalam bilen geçirýän täzelimi. Saňa da şol maslahat berýär. Ewa. O 5 minutki jaly bir şeýtmersiň ha, sahyp ýerde. Ojo tur ýasal ha. Mene Fransa, ýa seni Portugalia, ne bolan dost. Olay flash. Näçe taşyna dursaňyz girelim. Yo içinde muklay dostun neme. Üçem yine bir ýany saatdan boşa diýär dost. Dost menkiler. Ikide barjak diýdim ha, saat serepde ýa sekde. Ýöräýno. Bolan dostun. Tamam oğlum. Dost, ben oynap bilen noktaly oğlum. Awwala ýa dost. Bolan dost iki gol turnýerde da illa. Yok da dost gol. Ne turnýer oýunjak keçirmez.
Neçin bejen dost geldi garo no. Yok kay dosta men of kaytayın neçin şu. Kakas kogur ana xamsırdı. Bak ya gordo. Doğru. Menem ben duran yerde. Yok yerde neçin go ne dedim. Bayım benim kaydı. Kerim oğlum. Sarkaç. İsteşleňiz? Özüme şu bir yerde oturacak, bolluk bolin, asıl başkalar oturmak has kırıklı olacak yani. Ola hatta o sizin goýan ahyrynda ýala otyrdım. Gelin. Görmün. Görmüne. Hadi jartdy. Ne şoma diýäýsin. Her saýra çynykda plan urdy. Artynyň plany başa barmady. Aha. Alo. Howaj. Owejo wa tagady gördüm. Mene görüşüwdi ýagarýan. Yo. Täze saçan yetişen gaharlan. Bolajak. Sağ olajak. Täze ile ýene sizi garşaja maşgalaňyzdyr. Menem gitdim. Sağ olun.